Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 2-nji fevraly hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanyş edýärin. Kremlin tanqidçisi 2015-nji ýylda keselhana düşende zehirlenenligi barada şüphe dörüden simptomlaryny meňdeş alamatlar bilen ýene-de keselhana düşdi. Vladimir Kara-Murzanyň aýaly Yevgeniya öz adamsynyň 2 ýyl mundan odal ýüze çykan simptomlar bilen 2 fevralda reanimasiýa düşendigini Azatlyk radiosuna habar berdi. Şeýle-de Yevgeniya doktorlar onuň ýagdaýynyň agyrdygyny aýtdylar diýip adamsynyň gan basyşynyň örenip pesdigini, dem alyşynyň gowşakdygyny we munyň sebäbiniň ýene-de düşnüksiz galýanlygyny habar berdi. Kara-Murza 2015-nji ýylyň 26-njy maýynda birden özüni erbet duýup, ençime günläp agyr ýagdaýda bolupdy. Ol ýa-ni 2 aýlap Moskwanyň we Washingtonyň etegindäki keselhanalarda bejer galypdy. Kara-Murza orsiýetli öňki oligarh Mikhail Khodorkovskiýiň hökümete degişli bolmadyk açyk orsiýet atly guramasynyň koordinatory. Ukrainanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi öz ýurdunyň territorial bütewliginiň we garaşsyzlygynyň Trumpyň administrasiýasy tarapyndan doly goldanýanlygyny we onuň orsiýetiň Krimi anneksiýa etmegini hiç wagtda ikrar etmejegini aýtdy. 1 fevralda New Yorkda geçirilen medeniýet konferensiýasynda Volodymyr Yelchenko Birleşen Ştatlaryň orsiýetiň Ukrainanyň gündogor bölegi boýunça çemeleşmek usuluna doly garşydygyny ýurduň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Nikki Haley tarapyndan aýdylanlygyny ma'lum etdi. Ol Birleşen Ştatlaryň Krim boýunça pozisiýasyny tasdiklap, anneksiýanyň hiç wagtda kabul edilmejekdigini aýtdy diýip Yelchenko belledi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump geçen ýylda wezipä dalaş eden döwründe ABC News agentigine beren interwýusunda Krim meselesine seredilmelidigini bellep, Krimiň halky meniň eşitişime görä öňküsine garanda orsiýet bilen bolmagy has ýykyn edýär. Siz muny hem hasaba almaly diýipdi. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky missiýasynyň ýolbaşçysy Nikki Haley öz ýurdunyň Ukrainanyň territorial bütewligine goldawyny tasdiklady. Premier Minister Theresa May'in Britaniýany Ýewropa Birleşigininden çykarmak boýunça planynyň öňündäki ilkinji kanuny pätgelçilik aradan aýryldy. Ýurdun kanun çykarjylary 1 fevralda Ýewropa Birleşiginiň kanun taslamasyny 498 ses bilen makulladylar. 114 ses garşy çykdy. Kanunyň güýje girmegi üçin ilkinji ses berişlikden geçdi. Täze kanun hökümetiň Ýewropa Birleşigininden çykmak boýunça prosesi başlamak üçin Birleşigiň Lisabon ulalaşygynyň 50-nji maddasyndan peýdalanmagyna ýol açýar. 2016-njy ýylyň referendumunda ses berejileriň 52% Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginden çykmagyny goldapdy. May ýurduň birleşigi terk etmegi boýunça gepleşikleri martyň aýagyna çenli başlamagy isleýär. Gepleşikleriň 2 ýyl dowam etmegine garaşylýar. Ukrainanyň gündogorunda hökümet güýçleriniň we orsiýetçi separatistleriň arasynda 5 gün bäri dowam edýän agyr söwüşlerde 2 eskeriň wepat bolanlygy habar berilýär. Harbiýleriň 2 fevralda aýtmagyna görä 24 sagatyň dowamında 10 esker yaralanypdyr. Ukrainanyň resmiýetleri soňky bir näçe güniň dowamında 8 eskeriň wepat bolanlygyny habar beripdi. Separatistleriň gözegçiligindäki Donetsk şäherinde separatistler 1 fevralda bolan ok atyşykda 2 sany parahat ýaşaýjynyň yaralananlygyny aýtdylar. 2 fevralda Donetsk şäheriniň demirgazyk böleginde suw üçünçülüğiniň hem ýylaldyr sistemasynyň belli bir böleginiň dikeldilenligi aýdyldy. Gündogor Ukrainadaky konflikt zerarly 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 9750 adam wepat boldy. 1 fevralda akşam Rumyniýada adynyň 250 000 adam köçe çykyp, hökümetiň käbir resmi jinaýatlar üçin jogapkärçiligi ýatyrmak baradaky kararyna garşy çykyş etdi. Media serişdeleri bu çykyşlary 1959-njy ýylda kommunistik rejimi agdarlaly bäri iň uly demonstrasiýa diýip adlandyrdylar. Rumyniýanyň kanun sistemasyna gözegçilik edýän baş edarasy maýda jinaýatçylyklar üçin kanun jogapkärçiligini ýatyrmak barada täze sosial demokrat hökümetiniň çykaran karary boýunça konstitusiýon suwtda iş gozgady. Bu karar ýurdun Ýewropa Birleşigine girmek üçin korrupsiýa garşy görüş ugrunda amalaşylan işlerde uly ýygy gaýdyş boldy. Buharestde hökümetiň binasynyň öňünde 150 000 adam çemesiniň ýene 100 we 150 000 aralygyndaky protestçiňiň ýurdun 55 sany beýleki şäherlerinde çykyş edýänligini polisiýa habar berýär. Täze kararda resmiýetlerin diňe 47,5 000 Amerikan dollary möçberinde ziýan ýetiren ýagdaýynda türme höküm edilip bilinýänligi aýdylýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen ýörüýte gullukları VPN serwislerini petikleýär. Türkmenistanda mobil ulanyjylar soňky 3 günden bäri internet hyzmatlaryna her türlü bökdönüşlikleri başdan geçirýärler. Türkmenistanyň gelip gowuşýan maglumatlardan çyn tutulsa, bu VPN serwisiniň öňüni almak ugrundaky çäreleri çalym edýär. İnternetde petikli saytlara girmäge mümkinçilik berýän VPN serwisleri Türkmenistanda belli bir derejede uly meşhurlugy eýedir. Sebäbi türkmen häkimetleri ýurtda sosial ulgamlaryň aglawasyny, şeýle-de garaşsyz habar, şol sany Azatlyk radiosynyň da saytlaryny petiklediler. Azatlyk radiosyny Aşgabatyň bir näçe ýaşaýjysy şu hepdäniň başynda has dogrusy 31 ýanwarda mobil internetleriniň birden-kä işlemän durandyklaryny aýtdylar. Aradan bir gün geçenden soň internet işläp başlasa da petikli saytlara VPN serwisler arkaly girmek başartmandyr. Sişenbe we çarşenbe günleri käbir teknik näsazlyklar bolup internet çarşenbe gişlik ýangadan ýoly goýuldy. VPN kädir asla işlenok. Hopsuzluk gulluklarynyň filtrleri täzelep VPN serwisiniň işlemegini üpçün edýän tilsimleri bügütläne meňzeýär. İnternetdäki bökdönüşlikler hem bu ulgamlary yapmak boýunça geçirilýän işleriň çägini ýüze çykandyr diýip Aşgabatlylaryň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Emma muňa garamazdan ulanyjylaryň petikli saytlara girmäge mümkinçilik berýän täze tilsimleri tapýandyklaryna da ünüs şekilýär. Saytlaryň böwetlerini böwüp bilýän başga bir programmalar tapyp olary ýaýratyp hem başladylar. Emma bazarlarda olary mobil telefonlaryna salyp bermekden gorkýarlar diýip Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi belledi. Türkmenistanyň häkimetleriň sosial ulgamlaryny we garaşsyz habar saytlaryny petiklemek we ulanyjylaryň olara girmeginiň ýollaryny gözläp tapmak kowalaşygy eýem köp ýyllardan bäri dowam edip gelýär. Şu sebäpli ýurdun bazarlaryna VPN serwislerini mobil telefonlaryna oturtmaga himayet berýän ýörüýte hünärmenler hem peýda bolup başlapdy. Ors bazaryna we lomoy suwda nokatlaryna milli howpsuzlyk gullugynyň provokatorlary hamana özleri üçin soraýan ýaly edip VPN oňurup bilýänleri gözleýärler. Tapan halatlaryny olar alyp gidip gorkuzyp türme tutsagyly bilen haýwatatýarlar. Olardan bu ulgamyň näçe adama oturdup berendiklerini soraýarlar, düşündürüş ýazdyrýarlar diýip Aşgabatly başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Ýeri gelende bellesek VPN serwisleriniň petiklenmegi diňe mobil telefonlaryna täsir ýetirip, adaty kompýuterlaryň üstü bilen bloklanan saytlara girip bolýar. Şeýle-de häzir ýurtda Line Messenger'iniň dol görnüşde işläp başlanyny habar berýärler. Mundan öň bu ulgamdan diňe VPN serwisler arkaly peýdalanyp bolýardy. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan teknik hünärmeniň biri häzir türkmen resmilerini bu ulgamy doly ýazarlap bilmek üçin mümkinçilik dören bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Çarşenbe güni Line Messengeri dollugyna açyldy. Şol bir wagtda düýün giýişlige çenli işlemedik, surat we ses uğratmak mümkinçilikleri de täzeden ýola goýuldy. Mende türkmen howpsuzlyk gulluklarynyň trafigi has şartlyk bilen işläp surat uğradýan, öz nägileliklerini bildirýän we disizyen toparlaryň saytlaryna girýän ulanyjylary anyklap bilýän enjamlary alandyklary dogrusyny maglumatlarym bar diýip atlandyrylmalygyny soran hünärmen belledi. Ýokurky ýagdaýlary nazar alyp, ol ulanyjylary häzirem VPN serwisini ulanmagy dowam etdirmegini maslahat berýändigini sözüne goşdy. Gali bersede VPN serwislerini petiklemek tagallalarynyň güýçlenmegi ýakynlap gelýän nowatdaky prezidentlik saýlawlaryna gawat geldi. Syňçylar bu saýlawlarda Berdimuhammedowyň inni 3-nji möhleti prezident saýlanjakdygynyň iki uçsuzdygyny aýdýarlar. Halkara guramaları Türkmenistany internetin ganym düşmany diýip häsiýetlendirýärler.
Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda soň günlerde güýçli gar ýagyp howanyň sowanlygy habar berilýär. Şeýle TV şertlerde 1 fevralda Aşgabatyň Parahat 7 etrapçysynyň ýaşaýjylarynyň elektrik togundan we ýyldyr sistemasyndan mahrum bolanlygy aýdylýar. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň maglumatyndan dinläýäris. Fevralın garly hem aýaly ýet Aşgabat şäheriniň Paragat 7 kiçi etrapçysynyň ýaşaýjylary suwdan hem ýylady sistemasynyň kesildiler. Aýyň bir güni öýlen saat 18:00 töwerege kesilen suw sebäpli ýaşaýyş jaýlarynyň ýylady sistemalary hem öçürildi. Bu näsatlykdan Paragat 7 drop 1 kiçi etrapçysynda her birinde 100den owrak öýler ýerleşýän 30 golay 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylary kösençlik çekdiler. Paragat 7 kiçi etrapçysynyň 19-njy jaýynyň ýaşaýjysy 70 ýaşly Oğulbeke daýdanyň aýtmagyna görä, ýylady sistemasy şu bir aýyň dowamında eýem ikinji gerek öçürilýär. Täze ýylyň öňküsi güni hem suw turbalarynyň ýarylmagy bilen bu jaýyň ýaşaýjylary sowuk gowada bir näçe sagatlap suwsuz hem ýylady sistemasy galypdylar. Şonda ahtyklarynyň sowuklap näsaglandyklary sebäpli bir aý bäri çagalar där-derman sanjym bilen ýaňy bir ganymatlaşypdylar. Bu garly gijede hem uzakly gijany sowuk jaýlarda uklap bilmän gijany ýarym edendiklerini suwun gije saat 3:30-da berilip, şondan soň ýylady sistemalarynyň işläp başlandygyny, emma odalaşandan sowan jaýlaryň ertire çelli hem ýylamanlygyndan Oğulbeke daýda diýrenýär. Bu ýere göçülip gelinen 5 ýylyň dowamında häli şimdi suwun kesilmeginden ýaşaýjylar halis ýagyr bolandyklaryny aýdýarlar. Tomysyň jowdasynda suw gözläp şäher söküp ýören bolsalar, gyşyň garly gijesi nereden suw gözlemäge gitjek? Köp çagaly hojalyklarda suw bolmasa hajatkana meselesi has hem kynçylyk döredýändigi. Jaýlaryň sowuklygyndan çagalar üşäp näsaglasalar, häzirki där-dermanyň gymmatlygynda näsaglary bejermegiň hem maşgalalara ýeňil düşmeýändigi aýdylýar. Ýaşaýjylaryň elektrik togunyň, tebi gazynyň, esasanam agyr suwunyň hälşinde kesilip durmagyna hiç bir jogapkärçilik çekýän ýolbaşçynyň ýokdugyny, suw ýa tog kesilen halatynda öý upravleniýalaryna, Aşgabatdagy suw ýa bolmasa elektrik toguny jogapkär edaralara jaň edip aldyryp bolmaýanlygyny, jaň edip gepleşýän ýagdaýynda hem liniýada näsadlyk ýüze çykdy. 1 ýa 2 sagatdan bejerirler diýen jogaby berýändiklerini, wada berilen 1 ýa 2 sagatyň bolsa, azyndan 8-10 sagata çekýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Aşgabatyň Parahat 2 drop 1 etrapçysynyň 21-nji jaýynyň ýaşaýjylary soňky günlerde elektrik togunyň kesilmegi, öý telefonlarynyň işlemezligi ýaly problemler bilen ýüz-ýüz bolýanlygyny we bu meseleleriň suw turbasynyň ýarylmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar bu meselelere gözükçülük etmäge borçly edaralaryň ýaşaýjylaryň şikaýetlerine jogap bermeýänligini hem habar berýärler. Azatlyk Radiosy agdalan jaýy gözükçülük edýän 14-nji öý hojalyk edarasy bilen telefon arkaly habarlaşanda edaranyň işgäri agdalan jaý boýunça arzanyň 2 fevralda hatap alynanlygyny we çäräniň görüljekdigini aýtdy. Şeýle-de edaranyň işgäri jaýlaryň girilgeleriniň içindäki we daşyndaky näsaglyklaryň öý hojalyk upravleniýasynyň hatabyna amala aşyrylmalydygyny tasdiklady. Biz Parahat 2 drop 1 etrapçysyndaky ýaşaýyş jaýda dören häzirki ýagdaý bilen gyzyklanyp, bu jaýyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk we jikmejik ýagdaýlar barada gurrun bermegi soradyk. Men ýaşaýan jaýymda men bilen goňşy bolup ýaşaýan ýaşaýjylaryň bir toparyny elektrik energiýasy, telefon aragatnaşy, ýylady sistemasy bilen baglykda ýene-de bir giden problemler ýüze çykdy. Gelýän elektrik energiýasy
24 saatyň dowamında bolup bilse bir saat gelýärmişin adamlarym şu atlara jogap berýär. Öý upravleniýasyna Aşgabat şäheriniň 14-nji öý upravleniýasyna hemde jemaat hojalygy ministrligi diýip atlandyrylýan ministrligiň ine şolary bilen gelipdirler. Öý upravleniýasynyň hemde jemaat hojalygy ministrliginden gelen adamlar. Siz özüňiz düzedin, biz adamlary iyi bereriz. Eger öz ýüňizden pul çykarjak bolsaňda biz şu atlar düzedip berer. Ýok-da başymyza agyrtmaň. Bizim başga da işimiz, başga da gelýän telefon jaňlar känlip, diňe ähtermezlik däl bir goňun edegi urrunlar edýärler, ýaşaýdylar bilen. Şu häzirki kynçylyklar näçe beri dowam edýär? Bu kynçylyklar umumyň nijeme ýyl beri dowam edýän wagtlar. Insan kıyarda bundan bir aydan olur başlandı. Şol su götürücü turwa yarılıptır. Oram elbette kemden şu tız buğrozu su baran yerini, yumruk bilen yerini gittiğinse giyin etmek bilen bir aydan beri şol zuda giyin etmeyip inni 9 etaj zayın ehli etajına diyen yani şu baskançakları su var buğrozuna edilmenden bir hepte 3 gün olur. İnnem häzirem şu zayların elektrik liniyasının geçen hem de telefon liniyalarının geçen şiitlerinin sülen suğun akışı artıp ne bir hepte ver bir gittiğince güçlenip var ya öy problemi hem pul vermeseniz biz becerecek değerliyse. Aman burada näçe pul talep edýärler? Men gurrun edýän 6-njy ýerlerde 18 kwartyra ýerleşýär. Şolaryň da hersinden azyndan 100 manat, 1800 manat bolýar. Sizin agdayan problemaňyz umuman kimin garamagynda bolmaly hem kim şonuň bejerilmegine jogapkär? Eger şu atlar köçen uğruna bolup geçen bolsa turwa ýarynmakda. Onda muňa jemaat hojalygy ministrligi jogap bermeli. Eger zaýyn içinde bolup geçen bolsa muňa häkimlik hemde häkimligiň garamagyndaky öý upravleniýalar ýa-ni dom upravleniýalar jogapkär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Gurban. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalaryny prezident saýlamak üçin erki ses berişlikler başlandy. Aşgabatda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary idarasynyň wekilleri bilen ýurdun merkez saýlaw toparynyň agdalarynyň duguşy boldy. Türkmen mediýasy Ýewropaly ekspertleriň 10-njy fevralda belenen prezident saýlawyna görülýän taýýarlygy hemde ses berişliginiň geçirilişine baha berjekdigini aýdýar. Mehmanlar merkez saýlaw toparynyň bellilen çäreleriniň planlary, saýlaw okruklarynyň we uçastaklarynyň sanawy dokumentleriň nusgalary, ýerlerde edilen işler bilen tanışdyryldy diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy ýazýar. Şeýle-de saýlawdan öň kampaniýanyň ilkinji 2 tapgarynyň iň ýokary döwlet wezipesine kandidatlary hödürlemegiň we hasaba almagyň Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda geçirilenligi bellenilip, munyň alternatiw esaslarda demokratik saýlaw geçirmegiň esasyny goýanlygy habar berilýär. Şu aralykda Türkmen telewizionynyň gepleşiklerini Berdimuhammedowyň siýasy köpdürlüligi döredýänligi ýanjalýar. Biz gadyrdan adamlar hormatly prezidentimiň Türkmen demokratiýasyny ýaymaklykda, bizim ýurdumyzda kämil saýlawy ulgamly döretmeklikde etýän işler üçin köp sag bolsun aýtýar. Döwlet ýeçiliginde Türkmen medeniýetiniň tapawatlykda adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa topary raýatlaryň inisiatiwa toparlarynyň hödürlenen kandidatlaryň kanunylygyny sorak astyna alýar. Saýlaw kanunyny laýyklykda inisiatiwa toparlary Türkmenistanyň pesininden 50 raýatyndan düzülip bilýär. Olar bir kandidat hasaba almak üçin 10.000 gol ýygnamaly. Şol wagtda bu 10.000 gol etraplaryň ählisini ölçüne almaly. Ýagny her etrapdan azyndan 300 gol ýygnalmaly. Diýmek bir näçe inisiatiwa toparynyň onlarça agdasy öz kandidatlaryny hasaba almak üçin bütün ýurda aýlanyp onlarça müň raýatyň goluny toplamaly.
Kanunla aýdylmagyna görä inisiatiwa toparynyň kandidatyny gorlayan saýlawçylar gol çeken mahallar özleri hakkında dogly ýazmaça maglumat bermeli. Türkmenistanyň Hronika saýty raýatlaryň inisiatiwa toparlarynyň ýurt içinde öz kandidatlaryny gol ýygnamak üçin geçiren wagty işler barada hiç zat eşdilmänligini, resmiýet dugatda bu kampaniýa barada hiç bir habaryň berilmänligini, ýurt içinde çeşmeleriň bolsa beýle zada saýat bolmanlyklaryny aýdýar. İkinci tarapdan howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 50 ýaşyndaky ýerli synçy Türkmen telewizionynyň soňky hepdelerinde hormatly prezident we gahrman arkadaky propagandasyny öňkülerinden has güýçlendirendigini aýdýar. Emma muňa garamadan Türkmenistanyň merkez saýlaw toparynyň resmi Adatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini prezident Berdimuhammedowyň ýerlerde raýatlar bilen duşanyny, adamlara gymmat baha sowgatlary paýlamagynyň saýlaw kanunlaryna ters gelýändigini inkar etdi. Ma'lum bolşal saýlaw kanunçylygy saýlawdan ýa referendumdan öňki kampaniýa döwründe kandidatlaryň, olaryň garnaşlarynyň, inisiatiwa toparlarynyň maddi gymmatlyklary sowgat bermegini, ýeňillikli hyzmatlary etmegini ýa ýeňillikli haris sowdasyny gurnamagyny gadagan edýär. Taşary ýurtlardaky türkmen aktivistleri prezident we dalaşgar Berdimuhammedowyň regionlary diýen iş saparlarynyň saýlaw kampaniýasynyň geçirilýän wagtyna gawat gelendigini, döwlet başçylygyny bilen duşýan adamlaryň saýlawda oňa ses we gollaw wadasyny berişleriniň telewizionyada giňden wagt edilmeginiň kandidatlaryň arasyndaky deňlik şertini bozýanlygyny öňe sürýärler. Emma muňa garamadan türkmen mediýasy 3200-den gowrak ýerli synça Gıdanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary idarasynyň wekillerini saýlaw prosesiniň obyektiwligine syn etmek üçin ähli mümkinçiligiň döredilýändigini aýdýar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anna Urban. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump daşary siýasat meselelerini aýdym göz bilen garamagyň wagty geldi diýip özüniň täze döwlet sekretaryna ExxonMobil kompaniýasynyň olarky başlygy Rex Tillersona kasam kabul etdirdi. Senin bütün durmuşun seni şu pursat üçin taýýarlat diýip Trump Tillersona 1 fevralda Aktamda bolan kasam kabul ediş dawarasyny aýtdy. Trump Tillersonyň Ägir neft kompaniýasynyň başlygy hökmünde Russiýa daşary ýurt hökümetleri bilen iş salşmakda gadanan giň tejribesini öwrdi we bu ýagdaý onuň ýurdun baş diplomatyny öwrülmegine getiren gor hökmünde häsiýetlendirdi. Birazdan Senat Tillersoni 56 sesin gollagyna 43 sesin bolsa garşy durmagyny tasdik etdi. Onu respublikanlaryň bary 52 gollady we bu gollaga 4 san demokrat hem goşuldy. Dünýäde bazar wagty boýunça iň ulu neft kompaniýasyny ExxonMobil'e başlyk bolup işlemegi Tillersonyň bu wezipä hödürlenmegine biraz köleg atarly. Ýerine ýetirýän başlyk hökmünde Tillerson dünýä ýüzündäki şol hany orsiýetdäki esasy buraglaýyş we gözlük agtarşy işleriniň üstünden garady. Trump we köp respublikaçy muny bir gor ul tejribe hökmünde görse-de ol senatyň demokratlarynyň käbirini arada goýdy. Olar onuň orsiýete gedek gelenine aşy eglişikli boljagyny bellediler. Tanqidçiler onuň 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krym regionuny anneksiýa edenligi we günnäger Ukrainadaky separatist jeňçilere aktyw gollaw berenligi sebäpli Moskwanyň garşysyna giýerilen sanksiýalary ýatyrmagyndan howatyr etdiler. Şol wagtky prezident Barack Obama 2014-nji ýylda orsiýete garşy sanksiýa girden wagtynda ExxonMobil orsiýetiň döwlet eýçiligindäki neft lähäňi Rosneft bilen ägirdi köp milliard dollarlyk Arktika burag proýektini işleýärdi. ExxonMobil soň bu çäranyň ahyr netijede özüne 1 milliard dollar meçberini ziyan boljagyny aýtdy. Tillerson geçen ay özüniň Senat komitetiniň öňündäki tasdikleýiş diňlenşigini orsiýeti Abaşanyň bähwitlerini äsgermeýän howply, durnuksuzlaşdyrjy global aktýor hökmüne häsiýetlendirdi. Emma Moskwanyň etjek kereketlerini öňünden saklap bolmaz derejede därligini we Washingtonyň Kremliň pikir ýöredişine düşünşini kämilleşdirmeginiň gerekdigini hem sözüne goşdy.
arka durýanlar, gollaýanlar onuň 84.000 goly işgäri bolan köp milletli kampaniýa ýolbaşçylyk etmeginiň Tillerson döwlet departamentiniň giňerimli diplomatik bürokratiýasyna ýolbaşy bolmagy ýokary derejede taýýarlanýany aýdýarlar. Trump öz gedeginde Tillersonyň hususy pudokdaky tejribelerini hem öwdi. Munyň ony başarnykly gepleşikçi diýenligini aýtdy. Tillerson döwlet departamentiniň Trump'ın administrasiýasyny, hususan onuň musulmanlaryň agdyklyk edýän 7 ýurdundan Birleşen Ştatlara geljek bozgunlara we migrantlara girden wagtlaryň gadaganlygyny açykdan kytlan ýüzlerçe işgärini ýolbaşy bolar. Bu gadaganlyk Abbasanyň daşary hyzmat ofisiýerleriniň we departament işgärleriniň 1000 golaýynyň şu kepde başga pikir jarnamasyna gol çekmegine getirdi. Bu jarnama döwlet departamentiniň içinde diplomatlaryň we beýlekleriň siýasatlara garşylygyny aňladyp bilmek üçin ulanýan kanaldyr. Şeýle-de bu gadaganlyk Birleşen Ştatlarda we dünýäniň beýleki ýerlerine bir topar protestiň turmagyna getirdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Gullugy MIT, Türkiýede işleýän daşary urtly 850 uçurmanyň hemme taraplaryň derňelmegi arasynda degişli edaradyr guramalary ýokary derejeli howpsuzlyk duýdurşyny berdi. Türk medeniýetyna ýaýran habara görä, İslam döwleti toparynyň Reyna hüjümüne Türkiýedäki daşary urtly agzalaryny ulanmagy Milli Howpsuzlyk Gullugyny bu urda düýpli çäreler görmäge iterdi. Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Gullugy häzirki wagtda Türkiýede dürlü howa ýolu firmasynda işleýän daşary urtly uçurmanlardan Laytada Merkezi Aziýaly uçurmanlary dolu derňemäge karar berdi. Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Gullugy Raýat Aviasiýa Gullugy edarasynyň garamagyna işleýän daşary urtly 850 uçurmanyň işleýän ýerlerinden olar barasynda giňişlen maglumat talap edýär. Bu çäkde Türkiýede 11-nji sentýabr hüjümleri ýaly bir hüjümüň amala aşyrylanmagy ähtimal diýen pikirden uğralyp, Laytada Türkiýe dilli respublikalardan gelip işläp ýören uçurmanlar dolu howpsuzlyk derňeginden geçiriler. Akşam gazetiniň habaryna görä, şu wagt takminan 700 sansy Türk howa ýollaryna bolmak bilen hususy howa ýollary firmalary hem hasaba alynanna Türkiýede jemi 850 sany daşary urtly uçurman işleýär. Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň şeýle karara gelmeginde Reyna hüjümini gurnamakda aýplanýan Abdulkadir Maşaripowyň Özbegistanyň raýaty bolmagynyň we onuň ýaranlar diýip güman edilýänleriň hem Merkezi Aziýaly we Kawkazly raýatlar bolmagynyň esasy rol oýnandygy bellenýär. Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Gullugy MIT, Türkiýedäki daşary urtly uçurmanlaryň İslam döwleti topary bilen bir ara balanşygynyň bolup bolmanyny barasynda giňişleýin derňe geçirmegi gözüňe tutýar. Ýatlap geçdik, Türk medeniýetyna çykan habarlarda İslam döwleti toparynyň İstanbullu 17 we 50 kilogram arasynda partlaýjy daşap bilen maket uçurlary bilen hüjümler gurnamagy planlandygy we munyň bilen baglanyşykly güman edilýän ikisi Türk 7 sansy Russiýanyň raýaty 9 adamyň tutsak edilip, soňam Kaziýet tarapyndan 15 ýyl azatlykdan mahrum edilenligi ýazylypdy. Beýleki tarapdan 2016-njy ýylyň noýabr aýynyň ahirlaryna İslam döwleti toparynyň janynyň geçen bombaçysy güman edilýän Türkmenistanyň we Özbegistanyň raýatlary şeýle-de olaryň Azerbaýjanly hem Täjikistanyň ýaranlary bilen olaryň beren maglumatlary esasynda Istanbulyň Sultan Beyli diýen ýerine gurnalan operasiýada İslam döwleti toparynyň hataryna goşulmaga gitmek üçin taýýarlanýanlygy aýdylýan Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň raýatlarynyň ibarat bolan jemi 36 sany daşary urtly tutsak edilipdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.